Hormatly prezidentimiň başlatygyna bagtyar raýatlarymyň awadan durmuşyny köp orly özgörtmekde. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäçiligi gurlugy tarapyndan maglumat alyş çalışygyny sanly ulgamda paýtagtymyň köçelerini we şaý ýollarynyň ornuna awtogolaryň tiýdigine gödäçiligini awtomatik usulla alınıp berilýär. Hormatly sürüjileri, köçeleriň ornuna yerleşdirilen ulaglaryň tiýdigini ölçeýiji enjamlar arkaly ekan okadyň arasyndaky geçen ýoluny, girin we çykan wagtyny, hatap almak bilen matematik hataplama arkaly awtogolaryň tiýdiginiň ortaça jemine çykaryp, ýol hereketiniň kaydalarynyň bozulandygy üçin bellenlen tertipde administrativ jerime kararynyň çykarylýandygyny ýatladýar. Muňa garamazdan käbir sürüjilerimiz bolsa paýtagtymyzyň köçelerini we şaý ýollarynyň ornuna awtomatik usulla awtogolaryň tiýdigini ölçýän video gödäçilik nokatlarynyň deňine ýetip tiýdigini peseldýärler we geçenlerinden soňra bolsa ýene-de indiki ornaşdyrylan video gödäçilik nokatyna çen naralykda tiýdiklerini artdyrýarlar. Edidileşler, ýol hereketiniň kaydalaryny berjä edin. Bu siziň we beýleki herekete gatnaşyjylaryň hopdylygydyr. Çünki ýol hereketiniň hopdyrlygy ömrümiziň rahatlygy.